Lebap vilayatynyň Türkmenabad şäheriniň bölekleýin odalan 11-nji orta mektebinde okuwçylar sowuk sınıflarda sapak geçmäge mejbur bolýarlar. Şeýlede mektebiň odalan böleginde geçirilen gysagly awatlaýyş işlerinden soň köp okuwçy sınıflardaky ýiti boýaw ýsynyň şikayet edýär. Bu barada Garaşsy Türkmen News neşri özüniň ýurt içindäki çeşmelerine salgylanyp 26-njy ýanwarda habar berdi. Ýatlasak Agdalýan mektepdäki ýangyn gyşky jalış mövsüminiň başlamagyndan 2 gün soň geçen ýylyň 31-nji dekabrynda döräpdi. Ýangynda mektebiň 4 sınıf otagyna ziýan ýetendigini, olaryň içiniň dolu diýen ýaly ýanandygyny Azatlyk radiosynyň sebitdäki habarçylary aýdypdylar. Häkimetler gyşky jalış günleri tamamlanýança mektepde awatlaýyş işlerini geçirdiler. Ýöne okuwçylar 13-nji ýanwarda mektebe baranlarynda sınıflarda ýyladyş ulamlarynyň işlemeýändigini we olarda ýiti boýaw ýsynyň saklanýandygyny bilip galdylar. Şäheriň beýleki etraplarynda bolşýaly adaty bolmadyk aýyzly howada mektepde ýyladyş ulgamlary işlemeýär. Bu ýyladyş turwalarynyň aşy sowuk howa çydap bilmän ýarylmagy bilen baglanşykly, emma ýakynda gysagly awatlanan mektepleriň içi beýleki binalary garanda hasta sowuk. Dip neşir çeşmesinin sözlerini titirledi. Maglumatda çağalaryň täze renklenen sınıflarda okumaly bolýandygy, howany çalyşyp ýiti boýaw ýsyny aýyrmak üçin otoglaryň her bir ara kesmede şemalladylýandygy, ýöne munyň ýeterlik däldigi hem bellenýär. Käbir okuwçylar çynlaka ýarawsyzlanýar, olarda zäherlenme alamatlary ýüze çykýar diýip neşir ýazýar. Azatlyk ýokarda aýdylan ýagdaýlar barada Agdalýan mektepden we Sebitiň bilim bölüminden goşmaça maglumat ya kommentariýa alyp bilmedi. Türkmen News neşri sınıflarda geçirilen awatlaýyş işleriniň hili barada hem käbir maglumatlar berip, täzelenen pollaryň derrew diýen ýaly zaýalanyp başlandygyny aýdýar. Maglumata görä munyň sebäpleri awatlaýyş işleriniň hünärmenler tarapyndan däldi, enatalar, ýokary sınıf okuwçylar we beýleki büdjet idaralaryndan gelen meýletinçiler tarapyndan amala aşyrylmagy bilen baglanşykly. Beýtaraplyk bayram münasibetli günäsi geçilen ýene 2 tutsagyň şahsiýeti ma'lum boldy. Beýtaraplyk bayram münasibetli glan edilen günä geçişliginiň çäklerini 2022-nji ýylyň ýaz aýlaryna 4 ýyl möhlet bilen azatlykdan mahrum edilen Mar vilayatynyň ýaşaýjysy Dmitri Medvedev hem-de takminan 2021-nji ýylyň fevralyna 2 ýyl möhlet bilen azatlykdan mahrum edilen Balkan vilayatynyň ýaşaýjysy Seryoja Babanyazow türmeden boşadyldy. Bu barada Türkmen News neşri ýagdaýdan habarly çeşmesine salgylanyp habar berýär. Garaşsyz neşri Medvedewiň we Babanyazowyň häkimetleriň ýanamalaryndan soň syýasy matlaplar tutuk edilenliklerini habar berýär. Häkimetler Medvedewi 2 ýyl ozal Mar we Lebap vilayatlaryna bolan harasatyň ýygyany, onuň ýezir çekenlere beren material goldugy bilen baglylykda. Babanyazow bolsa 2 ýyl töwre ozal ýurt içinde hökümete garşy peýda bolan listowkalar bilen baglylykda toslama aýyplamlar bilen azatlıktan mahrum edipdirler. Garaşsyz neşri görä Medvedew häkimetler tarapyndan kezaplykda Babanyazow bolsa pornografiýa maglumatlaryny ýaýratmakda aýyplanypdyr. Ýatlasak 2020-nji ýylyň aprelinde Türkmenistanyň günnäger sebitlerine adam ýitgilerini getiren helakçylykly harasat boldy. Türkmenistanyň hökümeti harasatyň pidalaryny gynanç bildirmedi we tebii helakçylykdan ýezir çekenlere niýetlenip raýat başlangyçlary bilen guramalaşdyrylan yardım kampaniýalaryny basyp ýatyrdy. Şeýlede Türkmen häkimetleri global koronavirus pandemiýasynyň arasyna bolup geçen tebii betbagçylygyň ýygyany ýurdun içinde we daşyna Türkmen hökümetine garşy güýçlenen garşylyk hereketine gatnaşanlary we olaryň dogun garandaşlaryny ýanamalary sebäp etdi. Birazadal häkimetleriň ýanamalaryndan soň syýasy matlaplar bilen tutsuk edilen başga da 2 tutsugyň Lukman Hursanay Ismatullaýewiň hem-de jurist Peýgambergeldi Allaberdiýewiň dekabr aýyna azatlygy goýberlenlikleri ma'lum boldy. Bu aralykda beýleki aktivistler we raýat jurnalistleri, şol sany Nurgeldi Halikow we Mansur Mengelow türkmen türmelerinde galýarlar. Türkmenistana soňky sapar beýtaraplyk bayram münasibetli 9-njy dekabrda 308 bendiniň günäsi geçildi. Biradyň aprel aýyna Gadyr gejesi münasibetli 514 tutsugyň, Garaşsyzlyk bayram münasibetli 833 tutsugyň günäsi geçildi. Türkmenistan türme ýylatynyň sany boýunça dünýäde öňnä korunlary eýelýär. Finçler türkmen häkimetlerining raýatları türme howpy bilen gorkuda saklaýanlyklaryna aýdýarlar. Adam hukuklaryny goraýjy halkara guramalar türkmen hökümetini adam hukuklaryny ýygyderli depelemekde we ödüge pikirli adamlary ýygyrlamakda tanqid edýärler.
Türkmenabad şäherinde we Çerji etrafında yol gözükçülük polisiýasy sürüjülere gözükçülügini artdyrdy. Uly ýollaryň ugrunda ýygy-ýygydan duran polisiýa şäherleri awtologları köpçülüklerini saklaýar we sürüjüleri üns bilen barlaýar. Bu arada 27-nji ýanwarda maglumat beren Azatlyk radiosynyň habarçysy polisiýanyň awtologları köpçülüklerini saklap sürüjüleriň alkogol içip içmänligini barlaýanlygyny aýtdy. Türkmenabadyň 10 kilometr uzunlygy bolan Azatlyk köçesiniň ugrunda her gün 20 goly polisiýa reýd geçirýär. Köçäniň ugrunda we onuň çatyrklarynda 3-4 tane polisiýa işgäri ýerden tas hemme awtoulogy saklap alkogol içip içmändigini barlaýar. Dip habarçymyz gurrun berdi. Ol Azatlyk köçesiniň ugrunda şäheriň ýol gözükçülük polisiýasynyň hem ýerleşýändigini bellidi. Türkmenabadyň merkezinden başlanýan Azatlyk köçesi Zerger şäherçesinde utarýar we soň Türkmenabad Mary awtolog ýoly bilen sepleşýär. Habarçymyz ýaşaýjylaryň Türkmenabadyň merkezinden awtologly Zerger etrapçysyna barýança 10-15 gezek ýol gözükçülük gullugynyň wekilina duş gelýänligini aýtdy. Biri saklamady diýseň, hokman köçäniň ikinji çatyrygynda awtolog saklap isdiňmi diýip ýerden sürüjüleriň agzyny ýitgaýarlar. Olar ýerden awtologlary has köp saklaýarlar, şeýle sürüjülerden hatda dün içip içmändigini soraýarlar. Dip habarçymyz gurrun berdi. Ýol gözükçülük polisiýasynyň barlygyna duş gelen habarçymyz polisiýanyň sürüjüniň içip içmänligini anyklamak üçin ulanýan usullary barada şeýle gurrun berdi. Bu ýol gözükçülük gullugy sürüjüleriň agzyny iki eliniň aýysyny aýlap şuňa üflediýär. Sürüjü şol polisiýanyň iki eliniň aýysyny üflemeli. Soňra polisiýa elini göýbermän burnuny getirip ýanky eliniň aýysyny ýitgaýar. Şeýdip sürüjüniň içip içmändigi barada netije çykarýar. Habarçymyzyň sözlerine görä sürüjüleriň içkiniň ýiti bar diýip narkologiýa keselhanasyna uğradylyp ýörüýti barlygdan geçmäge mejbur edilýän halatlary hem seýrekdäl. Şeýle ýagdaýa düşen sürüjüleriň narkologiýa barlygyndan sypmak üçin çykalga hökmünde para bermeli bolýar. Şeýle-de häzirki wagtda polisiýa barlygy diňe bir ýolda duran polisiýa işgärleri bilen çäklenmeýär, hem awtologly aýlanýan polisiýa tarapyndan hem geçirilýär. Olar ýoldan barýan islendik awtologyň arkasyndan sürüp, ony belli bir pursatda saklaýar hem dokumentlerini barlap başlaýar. Habarçymyz polisiýa barlygynyň gaçmaga tinanşýan sürüjüleriň hem bardygyny we munyň netijesinde betbagtçylykly hadisalaryň hem bolonlugyny gurrun berdi. 25-nji ýanwarda saat 19:00 töwereginde bir sürüjü polisiýa awtoulogundan gaçyp Azatlyk köçesiniň ugrundaky uly ýabyň haýatyny döwüp ýawa düşdi. Polisiýa awtoulogy Türkmenabadyň Himik mikroraýony diýilen etrapçanyň gabadyndan demir ýoluň ugru bilen gelýärdi. Dip habarçymyz aýtdy. Onuň sözlerine görä Azatlyk köçesiniň Amul köçesi bilen birleşýän ýerindäki çatrykda polisiýa şol awtology saklap başlapdyr. Sürüjü bolsa polisiýanyň awtologundan gaçjak bolup Türkmenabadyň hime zawodynyň golaýyndaky ýabyň içine ýyklypdyr. Ony sowuk suwdan çykarmak üçin awtokran ulanmaly bolupdyr hem yerli ýaşaýjylar kömege ýetişipdir. Sürüjä ziýan ýetmändir. Azatlyk radiosy sürüjiniň soňky ykbalyny anyklap bilmedi. Türkmenabadyň ýol gözükçülük polisiýa gullugyndan resmi maglumat alyp bolmady.